Türkmenistanda golelýän täze ýyl bayramy üçin ýylatdan pul ýygnamak çäreleri dowam edýär. Dekabryň başyndan bäri kärhanalarda we bilim edaralarynda häzirki wagtda hemme ýerde sökülýän täze ýyl agaçlary we bedegler üçin pul ýygnalan bolsa, häzir sowgat üçin pul talap edilýär. Şu günler ýurdun häkimetleri düşündürüş bermezden hemme ýerde oturdulan täze ýyl arçalaryny söküp aýyrmagyny dowam etdirýärler. Marda we bayram aldy köçelerdäki agaçlary ýok etmek bilen bir hatarda şäher häkimliginiň we kanun goraýjy edaralaryň işgärleri bilim edaralarına barıp ýapyk ýerlerde hem bayramçylyk üçin bedelen täze ýyl arçalarynyň sökülmegini talap edýärler. Şol bir wagtyň özünde de häkimetler odal öz talaby boýunça işgärlerden toplanan pula epesli çyktaja edilip bedelen täze ýyl agaçlarynyň we beýleki bedegleriniň sökülmeginiň sebäplerini düşündirmeýärler. Mardaky köpçülik ýerlerinde diňe sanlyca täze ýyl arçasy galdy. Olaryň biri resmi bayramçylyk dawarlarynyň geçiriljek ýeri Ak öýüň öňünde. Täze ýyl arçalarynyň köpçülikleriniň ýok edilmegi 10 gün mundan odaly başlandy. Liwapda häkimetler ilki öz talaby boýunça her bir döwlet edarasynyň öňünde bedelen arçalary söktüler. Şeýlelik bilen şäherde bary ýogy 5 sany bedegli arça galypdy. Soň ýene birini döwlet baýdagynyň astynda gyssagly bedediler. Bu sanlyca bedegli arçalaryň öňünde döwlet telewiziýasynda görkeziljek resmi dawaralar surata düşürilýär. Häkimetler bolýan zatlar barada düşündürüş bermeýärkä, käbir çeşmeler arçalary aýyrmagyň ýanyň howpsuzlygy çäreleri bilen baglanşykly bolup biljegini aýdýarlar. Azatlyk bilen gürleşen ýanyň söndürüjiler täze ýyl arçalaryny hem ýerde şolsanda ýapyk ýerlerde oturtmagy gadagan edýän buyruk barada gürrüň berdiler. Bize ýapyk ýerlerde şolsana bilim edaralaryny we kärhanalarda täze ýyl arçalaryny oturtmagyň gadagan edilenligi barada buyruk geldi. Arçalaryň ýanmagynyň ähtimallygy sebäpli düşündirildi. Dip mardaky ýangyn söndürüji aýtdy. Bolýan ýagdaýlar enatalarda öz çağalarynyň köpden bäri garaşýan bayramçylykdan mahrum bolmagyndan howatyrlanma döretdi. Mektep okuwçylarynyň enatalary nämeler bolýar diýip geň galýarlar. Indi çağalygymyzdan bäri dowam edip gelýän bu däp desturlardan biziň perzentlerimiz mahrum bolmalymy? Täze ýyl agajynyň töwereginde aýlanmakda, suraty düşmekde, goşgy okap sowat almakda näme ýalňyşlyk bar? Goý çağalar hiç bolmanda ýylda bir gezek hakykatdan şatlansyn. Dip marly enaýdýar. Sosial ykdysady ýagdaýyň yaramazlaşmagy ýyladyň aglaby böleginiň ýaşaýyş derejesiniň peselmegi, ýyrselik we köpelýän dähmet migrasiýa ýaly şertlerde köp maşgala garyplyk çäginden pesde ýaşaýar. Çağalaryň ençemesi bolçulugyň nämedigini bilmeýär. Çağalarymyz ozalam saatlyk görmeýär. Ýylyň dowamında olary hiç zat satyn alyp bilmeýäris. Her günkü ýyjegimiz alady. Indi çağalarymyzyň bu soňky bayramçylygy hem bolmajagy meňzeýär. Dip Marinyň ýene bir ýaşaýjy aýdýar. Şeýle bolsa bayramçylyk bilen baglylykda ilata maliýe basyş artýar. Aşgabatda we beýleki şäherlerde mekdeplerde sowgat üçin pul ýygnalýar. Aşgabatda her bir okuwçydan sowgat üçin 120 manat ýygnalýar. Bazarda şeýle sowgatyň bahasy 2 hisse arzan, 60 manatdan geçmeýär. Ol köp mukdarda satyn alynanda has hem arzan düşýär. Mekdeplerde bolsa müňden gowrak okuwçy bar. Muallimleriň enatalary sowgatlaryň bahasyny kesýitlänlerinde diňe çağalaryň göwnünden turmak islegine esaslanýandyklaryna ynanmak kyn. Dip Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy aýdýar. Paýtagtyň bazarlarynda şu günler içi kempotly sowgatlaryň bahasy 10-dan 60 manada çenli. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň kursy boýunça bu $2,5 17 Amerikan dollary aralygynda. Türkmenistanda täze ýyl ýylady arasynda giňden bellenýän bayramçylyk ýyladyň aglaby köplügi täze ýyly esasy maşgala bayramçylygy hasaplanýar.